Yani şu berdi beğmen yani. Selamun aleyküm da onlar. Tana ya muvaza gayrat şu videoları sonra uğradım sana. Milyoner selamun aleyküm olmayadılar. 10 milyon mun dolarlık imparator ettim diye nesip ettin Allah azan hayırlı olsun. Seredin ne dostum? Sen kisrak vaktin ya elin pulun yetmeyen vakti. Eşgalatın gelenler. Inni şu vaatlar arzan olan olsa senem isap yoran olsa alardın doğrudan. Indi bular doğrusu ne doğru? Ölçüyalar, kırışyalar, bakada uyalar, adam çekyalar. Bular yediyani sol başka dağıtta. Indi seret, sena ne? Bular hemmesem tupoy. Sen Çinli nasa nanna. Ne dersen, Çinli nasa köp bilmiş. Nasıl kurla ayarlara. Ne hemen davadı var sen ne? Ha? Zavod madip kurlama tırın etmesene babam olar askani gidip orslara sokacak kolunu Türkmenler sokacak kolyam barım olsa nesip etsin koy yok da bar olsun sonunda da nesip etsin inni sere senden ve buların tapaz nayden bular näme de olsa Xitaydan getirsin Dubaydan Amerikadan getirsin bahane udi bular qalın menne el yetmeyen nırık almağa yağda yok adamlar näme eşik alıp bilýärler. Seninni garyplıkdan galan adam, sen geçen adam, sen onu näme üçin Türkmenistana şolaya hareket etmedin? Ha? Sen özüň Sowet edýän ýöne edemo. Sen diňe öz bähbidiň gowulaýan. Sen köprak nirden girdeji gelýär, şoňa seredýän. Ena olar bolsa onu sereden o. Koy az olsun, yani bereket içinde olsun ya. Ola bir, ikincila sen anana Çinli nasıl köp bilmiş adam o sen ne? Çinli nasıl köp bilmiş? Näme o sen o Türkmen telekisiler näme? Şolar ýalty poýduraýdýarmy? 3 milyon mun dolar soranmalýarmy? Hani sen milyoner Betrayan zavod var adam 3 milyon mun dolar azar bolmaýar arkaň bol ilkinji osra. Ondan soň indi men sana bir zat düşünýärin. Şu 3 milyon mun dolar sensiz gazanan adam olar şolar ýaly poý gördüňmi? Ha? Bolýasa birine badiyel, ikisine badiyel, üçüne badiyel. Şonda bar adam poý gördüňmi sen şolar ýaly? Olar sensiz gazanyp durar şoply. Znaş sensiz daşy da gazanar. Bärde näme diýär dogonlar bir zat düşünüňdäre siz bul reklam edýär, bul wyýobus oglan. Bul özüni reklam edýär, bilýärmi? Sizden soň anan görsüňiz o. Bul özüni millioner hokmuna görýär o. Allah zanyana wara her bir insana götürüp bilýän derejetine bersin. Ananyň dara men bundan hiç kilradım no. Bulaw dogonlar ondan bundan videolik suraty düşüp zadet beýle akylly bolsa onda näme üçin orsetde näme Türkmen bar? Näme üçin sen ýekeje birine zadda bar? Begen sport Türkmenler näçe eşik arzan sat. Sen Türkmenlere näçe satdyň arzan eşik orsetde. O Türkmenistana gelip başga gurun sen orsetde de Türkmen oğullarını görmedik turamal. Näme paşyrdan bolýan sen ha? Näme diýär? Türkmenlerde baran ýerinden bolýar gelneler. Gyýyň durmuşa çykarýar, sonra diýär baran ýerinden bol. Solar ýa Allah'ım düşünýärsiň senem. Soňçyn dogonlar ol bundan buloglan hiç kil prasmotr dağdalan okdy. Orsot zady diýär filan. Orsetler buňa bildiren ok. Bulýany orsun kyn götürüp, oňa buňa eşik giydirip, mutdikdirýän, pully dikdirýän bilem ok. Ismi ýok. Serat Begmenow, senem bana dogonyň hukmuna göreli. O görüp bilen hatyna görmäň ha. Normal jol üstüňden dost. Sana da değişil. O sen beytip o pulum madip Türkmen satın almayan o. Men sana aýdaýyn. Türkmeni satın almayan. Badyr içinde yok derler. Orslarda sen orsyetde kän edýän. Sen men biz urodysny bu aýtdy.
Şolar ýalaka. Ondan sime biz uradifni bu wagt diýilýän satyn almak mümkin. Ýani pulun bar bolsa satyn alarsyň. Dostum, şolar ýalaka. Ol sene ýam eşik bugun bir eşikge ýan, ertesi başga eşikge ýan meselem dara. Şolar ýalaka sen eşik çalyp sene ýam ganyňa ýerdi. Bugun bir zat diýen, ertesi başga zat diýen. Sen öz diýen zanyň esdiýän. Sen Hytaýlaryň arasyna, Hytaýlaryň arasyna, Hytaý eşikleriň arasyna rynykda 5-nji ýerde ötýärsiň. Onu da birinji ýer diýip guruladyň. Öz eliňlenem görkezip otýarsyň 5-nji ýerde. Temelinçe diýip näme üçin beýdiýär, oňçyklar. Ananyň dara bulwara prosto. Öňe näli sene strahov kol. Şular ýal moment bolanna pulur wad etmek adamlar agallap telekesi dogondan çekip şeýt pulur wad etmek başga iş satda. Yani Allah jan günahny ötermeýän nasıl şoňşin senem mara hayratda näme diýme. Sen bilýän o nefsiň eýam 100 milyon dolar diýip sene ýa başga zat goraň. Sen gözüň diňe pul gorýa. Arzuda sen polny. Doğru diýýärler, pulliýa çekýän zat şoňşin Allah jan her kime de götürip bilýän derejä seni bersin. Şular ýalaka bolar bolgusa adama berip fina diýär dara. Yani bulwara götürip bilen ok görýän. Hon en pulla adam dara. Honna sedip görkezmeli wahna. Ay bolýar da ondan zanyna sag bolsun. Men şu ýüzümde öz vatandaşlarymyza kemsedip onuň üstünden gülüp ýören terjime täç bilen belaýalyk diýilen akawnda ýüzenesim gelýär. Siz düşünýäňizmi TikTok platformasy bolanda международный bolup gidýär. Международный bolanda bütün dünýä sen goýan wideolaryny goýup görýär. Siz öz vatandaşlarymyza kemsetdim, onuň üstünden güldüm, onuň üstünden güldüm diýip siz näme özüňiz aftarset bileňizmi? Siz özüňiz kim wapşe bir ýer düzelermi, bir ýer düzelmezmi diýip başda özüňiz düzelden gaýrat edin, bir özüňiz başda bir adam bolan. Şular ýaly akaunt men Instagramda, TikTok'un içinde başga ýurtlarda ýok, diňe Türkmenistanyň içinde var. Öz vatandaşlaryny kemsedip, öz vatandaşlarynyň üstünden prikol süperenler. Men sizin bu işler näme üçin edýändiňizi men 100% bilen. Siz podpischyň köpelçek bolýanyňyz, prosmotrlaryňyz köpelçek bolýanyňyz. Sen şoň ýaly özüň podpischyň ýa-da prosmotryň köpellesin gelýärmi? Sen özüňi izleýe düz başla, özüňi izleýe düzüp, ondan soň sen şeýtir köpelde öz podpischyňy atak sana gerekdir. Bir ýerin durmuş bilen sen näme üçin ol? Ol adam düzelsin, düzelmedin, sana näme agryňlygy bar? Jüýüňdäki pul ogurladymy ýa bolmasa sen sana ýamanlyk etdimi ol adam? Sloveniya döwletine assalamu alaykum. Ýigitler görýärmi ýol aferediň aro. Näde ýol näde? Bir maşinlik ya. İkinci maşin çykdy, bir Allah bilýär. Ferediň doganlar Sloveniya ana çykdy da näde geçmeli. Korkanoklar ama sıptıp barýarlar. Gyýylar ötsen görýär. Öňüne kam ýyna kam gyýy. Bular wa tuýlama. Nämen ýüregini ýalan. Через 1 километр поверните направо. Feredin Karaçı ara Slovenya ve Slovakya. Bu Feredara. Yaşava gön böktü. Yollar böktü. Yollar göl böktü olara. Yazıl öyle var ya. Gön böktü yollar olara. Feredin dağlar. Karaçı Slovenya ve Slovakya. Yalnız yerler şunlar. Slovenya bir döwlet bolýar, Slovakya bir döwlet bolýar. Indi haýsy sow diýseňiz, elbetde Slovenya. Atýýt köşk ýurda o zamanlar. Köpüňiz Şveytsariýa diýäňiz-de. Şveytsariýadan kemçiligi ýok şu ýurtlaryňda. Через 400 метров поверните направо. Şuňda maňuşmaň geçdime. Seretmäň bu ýoluň şutaýyň şeýle. Ala muladyňla. Bu näli düşündireýin. Mesela Beher'den tanıyanın ve Beher'den hem ova folya, mürtse dedi, dağıt dedi, solar yer folya. Ne bununla ne etmağısını biz otaminmeli. Çekip var ya, yer yumuşakta var ya. Dursan otaminmem, dursan bilyan. Поверните Bak ya. направо.
Bununla ne advansmalı? Ne olanlar şey bons geçmeli ne slide ya Allah bonsmadan var mı ya? Hayran hala ne var? Avrupa değil yani var hayran hala. Yollarına kıskan böyle yerler olsunlar. Ne için ben düşünüp bilemem. Hiç yani de düşünemem. Giyin rahatı daimeler, Ferhat ne giyin meydanlar var o. Ferhat, bula masini kıçıp tarafta, tigirin kâtere da o. Pastı işte şu masini kıyala, o kadar da öyle ya. Ne et hayran almaz, o taynamaydın. Yani oğudan ne mi diysen oğudan.